Gepleyer Azatlyk Radiosu. Türkmenistan Talibandan gaçyp Serhede sygynan Owgan harbylaryny ýygyny Owganystana uğratdy. Geçen hepde Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän demirgazyk günwatar sebitlerini Owgan hökümet güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çakmışyk boldy. Çakmışyklaryň netijesinde 50 töwerew harby jeňçilere tabyn boldy. Olaryň 100 golaýy Türkmen serhedine sygyndy. Türkmenistan öz serhedine gelen Owgan harbylaryny ýygyny uğratdy. Geçen hepde Owganystanyň Türkmenistan bilen serhet ýakada yerleşýän Baba Murgap etrawyna Owgan hökümet güýçleri bilen Taliban jeňçileriniň arasynda çakmışyk boldy. The New York Times neşriniň maglumatlaryna görä çakmışyklardan soňra geçen hepdäniň şenbe güni Owgan serhet güýçleriniň hataryndan 50 harby jeňçilere boyun syndy. 100 töwerew harby Türkmenistanyň serhedine gaçyp çykdy. Ýöne neşriň maglumatyna görä ýekşenbe güni Türkmenistan öz serhedine sygynan Owgan serhet güýçleriniň harbylaryny ýygyna ütmäge mejbur edip olary Talibana tapşyrypdyr. Azatlyk Radiosynyň Kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulmuradynyň Badxyd vilayatynyň ýerli çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä, ýekşenbe güni harbylardan we asuda raýatlardan düzelen bir näçe adamy Owganystanyň Türkmenistanyň çägine girmek başardy. Murady Türkmenistanyň çägine geçen adamlaryň soňu bilen Hırat vilayatynyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän serhediniň üstünden Owgan çägine geçirilendigini habar berdi. Türkmenistan Türkmen-Owgan serhedi bilen bagly habarlar boýunça heniz resmi beýanat bilen çykyş etmedi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri Owganystan bilen ara çäkleşýän Tagtawadyr etrawynyň serhet birikmelerini geçen hepdäniň aýagyna harby howsala uglan edilendigini habar berdi. Tagtawadyryň bir ýaşaýjysynyň sözlerine görä, serhet birikmelerini golaý owalarda sirenalaryň sesleri eşidildi. Azatlyk Radiosu Türkmen-Owgan serhediniň howpsuzlyk şertleri barada ýergiderli habar berip gelýär. Geçen ýylyň iýun aýynda neşe gaçakçylygyna güman edilýänler serhediň Owgan tarapyndan türkmen serhetçileriniň üstüne hüjüm edip 25 töwerew esgeri öldüripdi. Geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan äti ýaşdaky harby serkerdeleri hasaba almak işlerine girişipdi. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günlük gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň köçelerinde denan sürjüleriň sürjülük şahadatnamalarynyň ellerinden alınmagy bilen bagly çäre we dürli reňktäki uluglar sürmäge girdilen gadagynçylyklar dowam edýär. Hökümete degişli edara kärhanalarda işleýän aýal gyýdlaryň ulug sürmegine çäklendirme girdilmeýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Denan sürjülerde özleriniň döwlet edara kärhanasynda işleýändig barada güwannama bolsa, onda olaryň ulug sürmegine ruhsat berilýär. Şol bir wagtda denan sürjüler ählisi uluglaryny awtologları hasaba alyş merkezinde hasaba aldyryp ýa-da täze sürüjiniň adyny geçirip bilmeýärler diýip anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy 18 martda gürrüň berdi. Habarçy güwanamasy bolmadyk denan sürjüleriň käbirleriniň polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärlerine para berip ýa-da ýokary wezipelerde işleýän tanış bilişlerine jaň edip sürjülük şahadatnamasyny aldyrmajak bolýandygyny ýöne olaryň sanynyň juda çäklidigini hem aýtdy. Häzirki wagt şäherde ulug sürýän denanlaryň sany juda çäklendi. Men öňden näre ulug sürüp gelýän 3 denan bilen söhbetdeş boldum. Olar ulug sürmeklerini besetdiler we häzirki wagt garaşýarlar. Olar näme boljagyny bilmeýärler diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň ýaşy 40-dan geçen denanlaryň ulugy öz adyna satyn almagyna we sürmegine ruhsat berjekdigi barada gürrüňler hem bar. Ýöne Azatlyk Radiosynyň bu gürrüňleri degişli türkmen resmiýetlerine tasdiklatmak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Şeýle-de habarçy paýtagtda diňe ak, kümüşsow we altynsow reňktäki uluglaryň hereketine ruhsat berilýändigini aýdyp, polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň beýleki reňktäki ulug sürüjülerini dürli bahanalar bilen saklaýandygyny hem belleýär. Polisiýa işgärlerine dürli reňktäki uluglaryň sürüjülerine, denan sürüjülere we 2000-nji ýyldan öň öndürilen ulug sürüjülerine azar bermek barada ýürite dilden görkezme berilipdir. Köne uluglar diýilip atlandyrylýan şol uluglary sürmegiň gadagyny barada
bir neçe gedek duýduruş berildi. Ýöne bu barada resmi görkezme ýok diýip, habarçy polisiýa işgärleriniň we ýaşaýjylarynyň ençemesine salgylanýar. Türkmenistanda häkimetleriň denan sürjüleriň ulug hereketini çäklendirmek çäreleri indi ençeme ýyl bäri wagtal ýüze çykýar. Emma bu çäreler şu ýylyň fevral aýyndan başlap gaýtadan güýçlendirildi. 18 fevralda Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň awtolog sürüp barýan aýallaryň uluglaryny saklap, dürli bahanalar bilen olaryň sürüjülük şahadatnamalaryny ellerinden alýandygyny habar berdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen ýörüýte gullukları VPN ulgamlaryna garşy alyp barýan çäklendirme çärelerini ýene-de güýçlendirýär. Türkmen ýörüýte gulluklarynyň Roden Schwarz Nemes kampaniýasynyň howpsuzlyk enjamlaryndan peýdalanýan bolmak ähtimallygy bardy. Azatlygyň çap eden deriňinden soň Türkmen häkimetleri Azatlyk radiosyny ýurtda çäklendirmek boýunça görýän çärelerini ýene-de güýçlendirdi. Azatlygyň Türkmen hökümetiniň çeşmesi Türkmenistanyň howpsuzlyk gulluklarynyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Sayfon 3 VPN ulgamyny ýörüýte nyşana alýandygyny, şeride häkimetleriň beýleki VPN ulgamlary şol sany tölegli ulgamlary petikleýändigini habar berýär. Mundan ozal ýurt içindäki hökümete ýakyn anamdar çeşme fevralyň aýagyna Türkmenistanyň häkimetleriň VPN ulgamlaryna garşy göreşi hemde Azatlygyň saýtyny petikli saklamak boýunça görýän çärelerini güýçlendirendigini habar beripdi. Häkimetleriň VPN-lere garşy alyp barýan göreşleriniň tolukyny soňky wagtlarda güýçlenip dowam edýär. Ýatlasak Azatlyk Türkmen häkimetleri bilen Roden Schwarz kampaniýasynyň raýatlary ýygyrlamagy degişli enjamlar boýunça hyzmatdaşlyk edýän bolmak ähtimallygy bardy. Deriňe işini geçirip 31 ýanwarda bu deriňeň netijelerini okuyuculara we dinleýijilere ýetirdi. Munyň ýediýany ýurtda häkimetler VPN ulgamlaryny petiklemek boýunça görýän çäreleriniň depkinini güýçlendirdi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.